Işlerimiz işlerim ugruna bolmagy üçin diýýär, sogap gazanarym ýaly, gowy amal işler ederim ýaly haýyrly doga näme diýýär. Men meselem Ýasin okaýan diýýär. Maslahat berermiň diýýär, näme doga okaýyn diýýär. Wede işimiz oňmadan çürim, iş oňmaklygyň nusgasy asyl bäş wagt namaz, ondan soňra metjit bolsa metjitden galmasyzlyk. Şol Pygamber aleýhissalamyň öz mübarek sözi bar, Haýsy bir musulman bäş wagt namaz jamatyna gaýym bolsa, Allatagala şony bäş wagt sylajak diýipdir. Awalkysy dünýäň daryň dininden çykjak diýipdir. O galany gabryň gürrüňi, jennet boljagynyň gürrüňi, hesap-kitapsyz jennete girjekdiginiň gürrüňi, name-i-amal sagalyn berjegiň gürrüňi. Ol dörti ýeriň aşagynyň gürrüňi. Hiç ýeriň üstünde ýaşap gezme bize hoşluk gerek, giňişlik gerek. Iňki mohum zat şo. Şol üç nefer Allatagala lanat etýär diýýär. Üç neferi Allatagala lanat etýär diýýär. Biri, aýal, jany sag, keýpi kök, düşegine çagyrýar, gelenak. Allatagalaň lanaty bar. Ikilenjiden, ymam, millet şondan şerigat taýdan narza, persent alýar, bir zat etýär. Bu-da zoruna salyp ymam bolýar. Başga ymam-da bar. Şunda Allatagala lanat etýär diýýär. Üçlenjiden, ýaňky gürrüň. Zehimden çykdy bir närse. Ýa Rabbim Allah. Hawa. Üçlenjiden azan çekilip durka metjide barmadyk adamy Allah Taala lanat etýär diýýär. O zaman wagty ki metjit bar, janyň sag keýpiň kök. Metjidiňde uzuryň-da ýok, mezizde ýetik galmapdyrsyň ýa Akydasy harap dä ymamyň, ýa kyraaty harap dä. Metjitden galsaň Allatalaň lanaty bar. Om sure-i Maaryşda ýa El-Hakkada gelýär. Ki hamana Hudaý Tebarek Teala ertir kyýamat güni älem jahana hemme kişä sežde etmeli diýip aýtjak. Şonda jany sag bolup metjide barmadyk adamla kafirleň biri tagta boljak, şolaň-da biri tagta boljak diýýär. Om sözüň gysgasy Gün oňşugyň bereketiniň başy Bäş wagt namaz, metjitsiz, metjit barmy, metjitli. Şondan galmany soram sen Marahym oturda doga et, Ýa Alla günoňşuňa bereket berdi, eger günoňşuň bereket tapmasa osam sen maňa gelersiň. Nusga şol, şoňa gaýym durmaly. Ondan bärde elbetde doga-da bar. Pygamber Muhammet Hazreti Enesiň bir dogasy bar. O gerek bolsa men imodan zatdan ibereýin. Berekediň dogasy Pygamber sallam öwredipdir, olary-da etsek gülalyk boljak. Ýöne namaza gawşak durup Günüň şoňa bereket gelermi ha diýmeli. Çün pygamberimiz diýýär, Innel mer'e le ýahrumu minel rizk, Adamzat günä etýär diýýär. Haýsy bir günä bolsun. Şo günä derekli Hudaý Tagalaň berjek diýip goýan ryzkyndan mährum bolýar diýip. Şo taýdan günärden göwrämizi çekip namaza gaýym dursak inşallah şoň bereketine beter gowulyk bolar inşallah. Hop.